Watanımızın sebit kimde ählimu mugun tertibiniň möhüm meseleleriniň özara araşyk ýörelgelerini esasanýan şöhretlerini işläp taýýarlamakda jogapkärlik şemleşmek bilen ähli ular şolsana uly köp taraplayan hyzmatdaşlygy ýörelgelerini kämilleşdirmek ugrunda çykyş edip umumy adamzat bähfidine dürüjlik mümkinçiliklerini dowul peýdalanmagy ıgrarydygyny bellemek gerek. Türkmen Demir Ýolları Agentligine utgaşyk görnüşde geçirilen forma ýurdumyň urdaş edaralarynyň ýolbaşçylary hemde hunermenleri Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň awrely halkara sebit hemde sewtary uly düzümleriniň bu urda işleýän ýeri kampaniýalaryň wekilleri gatnaşdylar. Hormat prezident bilen forma gatnaşjylary İbrahim Gutluwy uly ünslendiglerini, onu berqadar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýurdumyzda uly kommunikasiýa ulgamynyň işini kämilleşdirmäge, dünýä döwletleri bilen özara bähbetli hyzmatdaşlygyň germini giňeltmäge aýratyny ähmiýet berilýän bellenilýär. Ulu diplomasiýasynyň hukuk esaslaryny berkitmekde döwletimiziň ulu pudugynyň mümkinçiliklerini hasam putulanyrmakda, bu urda kanunçylygy kämilleşdirmekde hemde durmuşa geçirmekde. Türkmenistanyň prezidentiniň ulu diplomasiýasyny ösürmäge 2020-2025 ýyllar üçin maksatnamasy möhüm orny eýleýär. Ýurdumyzyň milli uly syýasatynyň esasy ularyny özüne jemleýän bir isminamada geljek ýyllarda uly ulgamyna giň strategik maksatlar hemde çäreler toplumyna amala aşyrmak gözüňde tutulanyr diýilip Gutlowdan ygtalýar. Mälum bolýar şöýleň 16-njy maýyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 70-nji umumy mejlisinde Türkmenistanyň başlanýary bilen hemde Milletler Birleşigine agda döwletleriň bir agdan gollanmagyna kararnama kabul edildi. Oňa laýyklykda 26-njy noýabr bütün dünýä durnukly uly gün edip elan edildi. 2016-njy ýyly Hutşol güni Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly uly ulgamy boýunça birinji ählimu maksady geçirilipdi. Türkmenistanyň başlanýary boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji hemde 2021-nji ýyllarda uly ulgamynyňky hyzmatdaşlygy hil taýdan täze üterge bermäge gönükdirlen degişli kararnamalary bir agdan kabul edilenini bellemek gerek. Munyň özi Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamy tarapyndan öňe sürilen hemde hormatly prezident bilen üstünlikli durmuşa geçirýän halkara başlanýarynyň milletler birleşigi tarapyndan ikrar edilýändigini, şerekeme garaşy bir tarap ýurdumyň dünýä giňişine awraýanyň artýanynyň nowatdaky subutnamasy. Çıkışlarda ulu boýunça aragatnaşygyň harytlary daşamagyň açykdaşlaryny azatmak hemde dünýä bazarlaryny el ýetirligini gowrundyrmak nukdaýyndan ähli döwletleriň geljegi üçin möhüm ähmiýetli nyktaly. Şununla baglanykda goşuşmak işlerini geňilleşdirmekde, owalaryň we şäherleriň arasynda gatnaşyklary putulandyrmakda, şerekeme durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek üçin has amatly şertler döretmekde ulugyň wajyplygyny ünsü çekildi. Demir ýollaryň hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy Miroslav Antonowicz Biçaranyň Aşgabatda gadymy döwürden bäri beýik ýüpek ýolunyň möhüm çatyry bolup durýan Türkmenistanyň paýtagtyna geçirmeniň aýratyny mana eýedigini aýtdy. Belenşehir 1994-nji ýyldan beri demir ýollaryň hyzmatdaşlyk guramasynyň azaty bolup gelýän ýurdumyz bu hyzmatdaşlyga özi munasyp goşandyny goşýar. Miroslav Antonowicz geljek ýyl Türkmenistana demir ýollaryň hyzmatdaşlyk guramasynyň has ýokary derejeli şäheretini geçirmek mümkinçiligine umyt bildirdi. Başary ýurdumyň guramadaky 30 ýyllyk agalaryny goşmaça iterge berer. Maksady atnaşyjlary bütün dünýä üçin durnukly uly aragatnaşyk gadanmagyň ähmiýetini hemde derwaýy sany ünsü çekip geljek döwürde ählimu mugun tertibiniň wezipelerini ýerine ýetirmekde durnukly ulygyň möhüm orny eýleýänini belediler. Şununla baglanykda bu senäniň bayram edilmeginiň multimodal uly gatnawlarynyň artdyrylmagy, ekologiýa taýdan arasy uluglygyny ösürmek hemme durmuş urly, uly infrastrukturasynyň döredilmegi barada jemgyýetçiligiň habardarlygyny ýoklanyrjakdygyny taýdan. Halkara Awtomobil Birleşmesiniň baş sekretary Umberto de Preto durnukly ulygyň hupsuz netijeli hemde ýaşyl dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň esasydygyny bellädi. Durnukly uly jemgyýet bilen birlikde tebigat bilen sadaşlyk işläp her bir adama munasyp işlemek hemde aragatnaşyk, sowda ykdysady ösüş üçin mümkinçilikler döretmek, esenlik taýda el ýetirligi üçin etmek bilen durnukly ösüş hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ähli durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin möhüm uğurlaryň biridir. Häzirki döwürde uly ýollarynyň ösürilmegine şunu üstaşyr geçirgelerini işiniň kämilleşdirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Barada aýtmak bilen mehman Türkmenistanyň halkara ähmiýetli uly üstaşyr geçirgeleriniň işiniň ýyzgyrly ösürilýänini kanagatlygyny bilen bellep, burada anyp barýan işler üçin Gahrman Alkadamyda hemde hormatly prezident bilen ähli mumy maksada gatnaşyjylaryň adyndan hoşallyk bildirdi.
Iqtisady hyzmat başgaramasının baş sekretary Hysrow Nozary durnukly ötüş diplomatiýasynyň ösürmeli Türkmenistanyň goşany beýmeçür goşandan notady. Durnukly ötüş meselleri sewdany hemde ykdysady işçiňligi gollamakda ählimin mügün tertibiniň möhüm meseleleri bolmagyna galýar. Bulan ählisini nazar almaklany ykdysady hyzmat başgaramasanyň ministrler geňeş tarapyndan 2022-nji ýyly özara baglanşygy putulanyrmagy ýyly. 2023-nji ýyl bolsa ýaşyly özgörüşiň we özara baglanşygy putulanyrmagyň ýyly diýilip oglan edildi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Çykyş edenlere sebäpli saşyr gatnawylaryň meçhurlygyny artdyrmakda Türkmenistanyň işçiň ornuny bellep, oňy uly urgumlarynyň durkunyň düýpli täzelenmegi hem ösürmegi, netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň mundan belägäme düşünleşdirmegi bilen baglanşykly açyljak ägurt uly mümkinçilikler barda umumy pikirlerini beýan etdiler. Türkmenistana bu strategik taýdany möhüm pudukda durmuşa geçirilen başlanýyşlara aýratyn üns çekildi. Çykyş edenler Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň uly meseleleri boýunça ählimumy dialog barada başlanýyjy öňe sürendiň bir bolmak bilen bulgumda halkara hyzmatdaşlygy uly goşant goşýanyny belediler. Geçirilen masadam munyň nowatdaky aýdyň mysalydyr. Alma malamatsat ödeşine durnuklu uly ulgamyna täze tehnologiýalar we çözgütler hemde durnuklu uly ulgamyna logistika we infrastruktura atly iki mejlisde dowam etdi. Birinji mejlisde çykyş edenleri innovasiýon ösüş ýoluny geçirilen şertlarda uluglara halkara sowda gatnaşyklaryny gowrandyrmagy, tebiği baýlyklardan peýdalanmagyň netijeleriniň ýoklanmagy we telekeçiligi ösürmäge gönükdirlen ykdysady ösüşiň eň möhüm urlarynyň bir hökmüne garalýanyny notadylar. Pikirleşmelerin dowamyny dünýäniň uly hyzmatlary bazarlynyň ýagdaýy ýok akymlarynyň geografiýasy we ösüş depkini burada netijeli hemde bäsişi ukyplygy ýoklanmagyň mümkinçilikleri, Ýewraziýanyň uluglar ulgamyna goşulmak şertine Türkmenistanyň üssäşiri ulug netijelegini ýoklanmakda awtomobil hemde howa uluglarynyň orny, halkara ýük taşymalary giňişligini diversifikasiýalaşdyrmak, töwekkelçilikleri gödäwçilik etmek, logistika çykdyjlaryny hasaba almak hemde beýleki meseleler gozgaldy. Sanly ulgama geçmek hemde sowda akymlaryny işleňleşdirmek üçin bütügi penjere ulgamyny işleň ornaşdyrmak, uly ulgamyny sürmäň ileri tutulýan urlaryň hataryny görkezildi. Şeýle iki taraplaryň we köp taraplaryň ulgamlary arkaly ýer üstü we deňiz ulag düzümini ösdürmäge, maýy goýumlaryny artdyrmak üçin halkara hyzmatdaşlygyny putulanyrmagy hemde tagallalary birleşdirmägiň wajypdygyny taldy. Halkara ilmi malumataty şeýleri forumyň işiniň netijeli hemde ýokary guramaçylyk geçirmek wagtynda hemme taraplaryň goýulary zerur şertlerini düredilenmek üçin tüýsürekden hoşallyklaryny beýan edip, hormatly prezident we ýüzlenmek kabul etdiler. İkinji mejlis Türkmen Awstralary agentligine dowam etdi. İkinji mejlisde köp sanly düzümden tasamalan durmuşa geçirmeginiň üst barýan döwletleri peýda getirmäge, üssäşiri ýük taşymalaryň narhyny pesältmäge hemde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam etmeligi hakynda gurrun edildi. Türkmenbaşyrynyň halkara deňiz porty Aziýa bilen Ýewropanyň çatyragyny kuwatly logistika merkezine öwrülýär. Ýurdumyzda daşary ýurtlardan gemler satylmak bilen bir hatarda öz zawodyny ulaň gurulşyny ýola goýdy. Belençe ýaly Türkmenistanyň utgaşdyran halkara logistika ulgamyny döretmek boýunça işleri uly depkinde alınıp barlýar. Uly ulgamyny hemde logistikany sanlaşdyrmak uruna halkara tejribeni öwrenmege ýurdumyzdan uly gyzyklyma bildirilýänine aýratyn üns çekildi. Şununla bağlılıkta Birleşen Milletler Guramasynyň ýükleň ýol arkaly halkara daşalmagy wagtda şertname hakyna konvensiýa, elektron harit uly hatyna degişli goşmaça tesýürname goşuşmak boýunça işleri eýyämi alınıp barlýar. Halkara ilmi malumatatyň şäherlerini ýurdumyzdan uly kommunikasiýalar toplumynyň gadanlaryny görkezýän sergi guruldy. Ýurdumyzdan uly logistika infrastrukturasyny döwürleşdirmäge, asyrlyň dowamyny ýurtlar hemde halklary birleşdiren beýik ýüpek ýoluny täze görnüşde gaýtadan dikiltmäge giň mümkinçilikler açýar. Sergide Türkmen demir ýolları, Türkmen deňiz derýa ýolları, Türkmen howa ýolları, Türkmen awtoolary agentliklarynyň, Türkmen ýüpek ýoly gaýdatynyň haritlary we ýolçary daşymak boýunça islegleri kanatlandyrmagy gönükdirleni ýokary derejeli uly infrastrukturasynyň kemale gelendigini, şeýle-heme ýurdumyzdan uly idaralarynyň işiniň, hemme hyzmatlarynyň içerki we daşarky bazarlarda bäsişi ukyplygyny şöhretlendirýän köp sanly diýwarlyklarynyň ýaýbandyrylmagy munyň aýdyň subutnamasy. Şeýle-heme paýtagtymyzda bütün dünýä durnukly uly münasibetli geçirilýän durnukly üsüşe goşanda atly halkara ilmi malumatatynyň şäherlerini uly üssäşir geçirmek we logistika meseleleri boýunça Türkmen gadak bilelikdäki iş topurynyň birinji duşugy boldy. Oňa Türkmenistanyň hemde Gazagstanyň degişli uly idaralarynyň ugurdaşlyglarynyň wekilleri gatnaşdylar.
Duşun dowamyny ulug we üstashir geçirmek boýunça meseleler hususana iki dostluk ýurdun milli ulug düzümleriniň kuwatlyklaryny ulanmak, bu urda bilelikde tasamlary durmuşa geçirmek, logistika merkezlerini ösürmek, ýük taşamalaryny howpsuzlygyny üçinmek bilen bagly meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. Belenşiýaly strategik ähmiýetli ulug ýollaryň çatyryna ýerleşen Türkmenistany üstashir ýük geçirilişini artdyrmak, halkara ulug üstashir geçiriglerini mundan belegem işleňleşdirmek üçin ägirt uly mümkinçilikleri eýeder. Duşun dowamyny Türkmenistanyň Gazagystanyň arasynda gatnaşyklary strategik häsiýete eýe bolmak bilen oň hil taýdana täze derejä çykanyny bellenli. Taraplan umum pikirine göre döwletleň hyzmatdaş gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegine ýokary derejedäki duşuklary uly ähmiýete eýeder. Şoňa baglykda iki dostluk ýurduň döwlet başçylarynyň özara saparlarynyň başyna uly wagtda gazanlanyp araşyklaryň durmuşa geçirilişine aýratyn ünsü çekildi. Belenirşiýaly uly ulumyny hyzmatdaşlygyny ösürmegine gönükdirlen Gazagistan Türkmenistany Eýran demir ýoly uly mümkinçilikleri döredýär. Ol Pars aýlygynyň ýurtlaryna iň gysga ýoly üpçünedýär. Türkmenistan we Gazagistan traşeka tasamalaryň çäklerini beýik ýüpek ýolyna gaýtadan dikeltmek, iň täze uly tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, multimodal gatnaşyklary guramak we kämilleşdirmek boýunça ýygydarly özegtleri durmuşa geçirýärler. Bu wagtda ýurtlar, sewet döwletleri we awraly halkara guramalaryň çäklerini iki tarapyn we köp tarapyn gatnaşyklary ösürýärler. Belenşiýaly Türkmenistanyň başlanýagy bilen döredilýän bütün dünýä durnukly uly münasibetli paýtagtymyzda geçirilýän durnukly uly, durnukly ösüşe goşan datly halkara alma amal maslahat degişli urumda iler tutulan urlary iki tarapyn we köp tarapyn esasy aralanyp maslahatlaşmak üçin amatly meýdança bolup durýar. Bar bolan mümkinçilikleri peýda etmek maksady bilen uly kommunikasiýa ulgamyny hyzmatdaşa işleňleşdirmäge, ýardym edýän guralary işläp taýýarlamaga taýýardyklaryny tasdikladylar. Meni Dmitri Slobodchenko Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy, Türkmenistana batly diýip günlerden ösüp barýan ýurt hökmüni durnukly ulugy ilerletmekde ägirt uly işleri alyp barýar. Türkmenistanyň ähli vilayetlerine gurulan howa menzilleri, Merkezi Aziýada iň gowy hasaplanýan Aşgabatdaky halkara howa menzili, gara ýollaryň we demir ýollaryň aýratynlyklaryny, şerekeme Türkmenbaşdaky halkara deňiz portuny aýratyn bellemek isleýän. Bularyň ählisi öwge münasipdir. Bizim Birleşen Milletler Guramasynyň düzümindäki guramalar gurup Türkmenistanyň uly urumy bilen baglanyşykly durnukly ösüş maksadlaryny ilerletmekde gazanýan üstünliklerini tüý sürekden gowanýar. Maslahat üstünlikli geçidi pasaplayan, maslahda köp ýurtlardan mehmanlar geldi. Bu maslahdan her ýyl geçiriljekdigine inanýan. Bayramçylyk bilen Türkmenistanyň şuňgur hormatlanýan prezidentini tüý sürekden gutlaýan. Sag bolun. Meni Talgat Lastayev Gazagistan Respublikasynyň ulug ministriniň ornbasary, Gazagistan Respublikasynyň ulug ministrläriniň adyndan türkmen kärdeşlerimizi durnukly ulug güniň eglan edilmegi bilen tüý sürekden gutlaýan. Halkara maslahatyna halkara guramalaryň ýokary wezipeli wekilläriniň adyndan köp sanly gutlamagyň şaýady boldyk. Olaryň arasynda Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki dürli halkara guramalarynyň wekilleri bar. Meni durnukly ösüş islenlik ýurduň islenlik jemgyýetiň ösüşiniň biniýady diýip hasaplaýan. Türkmen tarapynyň şeýle bayramçylygy elan etmek baradaky teklibi ähli ýurtlar şeýlehem Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bir agzdan gollagy eýe boldy. Meni bu ajaýyp bayramçylyk bilen tüý sürümden gutlaýan. Biziň ýurtlarymyzyň hyzmatdaşlygymy uly mümkinçilikleri eýeder. Biziň döwlet başçylarymyz bilelikdäki uly üstashir geçirgilemede logistikany ösürmek barada öňümizde anyk wezipeler goýarlar. Olary demirgazy günorta geçirgileri, günnogor günwatar geçirgilerini ösürmek wezipeler degişidir. Şu maslahatda demir ýol ulugy, avtomobil ulugy, howa ýolları bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşýar. Biziň geljeki ösüşler üçin uly mümkinçiliklerimiz bar. Uly boýunça toparyň ilkinji mejlisi geçirildi. Bizem uly wekilçilikli toparymyz bilen geldik. Demir ýol kompaniýamyz portlamyň wekilleri bar bolan meselelerini bilelikdäki çözgütlerini tapmak üçin şu maslahata gatnaşýarlar. Şunuň bilen baglykda biziň ýurtlarymyzyň üstünden geçen üstashir geçirgileri bilelikde ösürmek bilen uly mümkinçiliklerimizi giňeltmekde gowy netije berer diýip inanýan. Şeýle gatnaşyklary özara baglanyşygymyzyň hasam artmagyna badarga berer. Sag bolun. Şeýlede durnukly ulug, durnukly ösüşe goşan datly halkara alma amal maslahat bilen bagly urduş şäherlerim geçirildi. Şunu Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa uluglarynyň işgärlerini taýýarlayan mektebinde talip ýaşaň arasynda durnukly uluglar boýunça geçirilen tehnik töhfetdeşlik we bäsleşik oňa gatnaşanlarda uly gyzyklanma döretdi. Ulug diplomatiýasy durnukly ykdysady ösüşiň aýdyň ýoly atly dawaraly maslahadan bugünkü çäre bagsanyp oly Türkmen ara gatnaşyk agentligi gurady. Maslahat Türkmenistanyň telekommunikasiýa we informatika institutunda geçirildi.
Durnukly ulug hereketiniň howpsuzlygy durnukly ulug ulgamynyň girewidir ady bilen geçirilen maslahat Türkmen Awtologary agentligi tarapyndan guralyp, onu ulgamyň häzirki ötüşi bilen bagly derwäs meseleleri dogrunda çykyşlar dinlenildi. Türkmenistanyň Injener Tehnika we Ulug Kommunikasiýalar Institutunda guralan ferhem konferensiýa oňa gatnaşanlaryň bu ulgamda ýurdumyzda amal aşyrylan işler bilen giňden tanışmaklaryny şert töretdi. Şeýle-de bütün dünýä durnukly ulug güni münasibetli Brain Ring atly ýokary howzalarynyň arasyndaky bäsleş geçirildi. Ol Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýanyndaky halkara gatnaşyklar institutunda boldy. Demir ýollar açyk konuş paýdarlar jemgyýetiniň binasynda bütün dünýä durnukly ulug güni münasibetli tegeleg stol we maslahat geçirildi. Onu gahrman arkadağımyň we arkadagy gahrman serdarymyň taýlanmagy bilen ulug ulgamyny amala aşyrylýan taryhy ähmiýetli işler giňden beýan edildi. Türkmeniň döwletli ýoly birleşdirýär dost dogany ady bilen geçirilen konferensiýany Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi gurady. Onu berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe deňiz üstü ulug saşyr gatnaklaryň ýokary derejäge ýetenligi. Şunu Türkmen maşydaky halkara deňiz portunyň uly ähmiýetiniň bardygy aýratynlyk tally. Bütün dünýä durnukly ulug güni münasibetli Arkadaş şäherine aýdymsa toparlarynyň çykyşlary ýaýwanlanyrly. Şäherden Türkmen howa ýollary we Türkmen demir ýollary agentlikleri gurady. Onu gahrman arkadağımyň hemde arkadagy gahrman serdarymyň taýlanmagy bilen ýurdumyzda amal aşyrylýan tutumly işler belentden wasp edildi. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň wekilleri bilen bilelikde çağalar wagynda körpeleriň arasynda özboşly bäsiş guruldy. Şeýle şäher Aşgabat şäheriniň 4-nji orta mektebinde mektep okuwçylarynyň arasynda da geçirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň ilkinji ýaşar guramasynyň hemde Aşgabat şäher we bagtýarlyk etrap geňeşleriniň guramagyny da bütün dünýä durnukly ulug güni münasibetli dabra ýaýwanlanyrly. Ýurdumyzyň Ahal Balkan Daşogy Lewap we Maru vilayetlerinde de bütün dünýä durnukly ulug güni münasibetli dabralar geçirildi. Guralan dürli görnüşli çärelere ýerleşmede ýokary ruh welentlikde gatnaşdylar. Çykyş edenler ýurdumyzda ulug logistika ulgamyny ösdürmekde prezident maksatnamasynyň şeýle-de Türkmenistanyň ulug hyýatynyň kanunçylyk binýadyny berkitmek, milli kanunçylygy kämilleşdirmek orunda ýurdumyzyň kanun çykarjy idaralar tarapyndan alınıp barylan meýilnamalaryň işleri dogrusynda giňişeýin gurrunlar etdiler. Şeýle-de dabralara gatnaşanlar ýurdumyzda ulug logistika ulgamyny uzak geljegine nazarlaýan beýik işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyň adyna hoşallyk sözlerini beýan etdiler.